One, two, three, yes, yeah! Toýlar gutly bolsun! Sag bolasy bagtly bolsun ýaşlar. Hoşagarra toýlar gutly bolsun. Döwran. Ýaşa ýaşa. Berekella sag boluň aý malasy sag boluň. Brawo, maladcy! Döwran Nuryýewa-da toýumyzyň şatlygyna şatlyk goşup, tans edenlere-de hoşallyk bildirýäris. Mähriban adamlar hemmäňizi ýene bir ýola toý eýeleriniň adyndan, Olýa toý hyzmatlarynyň adyndan açyk işde arzuwlaýas. Dabaramyzy bolsa ýene-de ajaýyp arzuwlar bilen, dilegler bilen dowam edýäs. Hormatly gudalarymyzyň gutlag sözlerini dowam etjek hormatly myhmanlarymyzy ýene bir ýola uly hormat bilen dabara mikrofonyna çagyrýas. Geliň, sähra mähribanlary, arzuwlary dowam etjek gudalar. Ýene bir ýola uly hormat bilen çagyrýas dabara mikrofonyna. Hormatly myhmanlarymyz, gadyrdan gudalarymyz. Arzuw aýdýas, toý gutlaýas. Sähra gelnimiziň mähribanlarynyň ajaýyp arzuwlary, owadan dilegleri dowam edýär. Geliň, geliň, gudalar. Başla. Doganym Sähra, Taňryberdi bilen bagtly bol, bagtly ýaşaň. Bir ömüre. Sowgadyma. Bagtly boluň. Sakgyç daýza bagtly boluň. Boýdaşym Sähra bagtly bol, Taňryberdi bagtly ýaşa. Baldyzym Sähra bagtly bol, gaýynlaňa hümmetyň uýsun, mydama gülüp berip gülüp git. Sähra bagtly bol, söýeniň bilen bagtly ýaşa hemişe. Sähra daýza bagtly bol. Çaga ejizim bagtly bolsun. Minnetdarlyk bildirýäs. Siziň hem arzuwlaryňyz hasyl bolsun diýýäs. Toý sowgatlary gowşurylýar gudalaryň adyndan dabara sebäpkärlerine. Sähra gelnimiziň mähribanlary iň gowy dilegler bilen ýaşlara niýetlän sowgatlaryny gowşurýarlar. Dabaramyz dowam edýär. Ýene-de ajaýyp arzuwlar bilen indi Taňryberdi janyň hemme arzuw aýtmak isleýän dogan-garyndaşlaryny dabara mikrofonyna çagyrýas. Ýagny agalar, gelnejeler, ejekeler, ähli doganlar, hemme ýegenleriň adyndan arzuw aýtjaklar, ähli daýylar, ähli daýzalar, hemme çykanlar geliň. Hemmäňize garaşýas. Hemme ýürege ýakyn mähriban ynsanlaryny bir söz bilen aýdamyzda hemme arzuw aýtmak isleýän dogan garyndaşlar. Daýylar, daýzalar, çykanlar, agalar, gelnejeler, ejekeler, doganlar, ýegenler geliň. Döwletli maşgalaň guda garyndaşlarynyň adyndan toý gutlajak myhmanlaram çagyrýas. Hemme guda garyndaşlar sizem uly hormat bilen teklip edýäs. Gowy-gowy arzuwlary ýüreklerine besläp toýumyza gatnaşýan hemme. Ýakynlar, mähribanlar, hemme dogan-garyndaşlar, döwletli maşgalaň guda-garyndaşlary, bilelikde hemme daýylary, daýzalary, çykanlary, agalary, gelnejeleri, ejekeleri, doganlary, ýegenleri çagyrýas. Geliň, jem bolup, agzybirlikde, bilelikde gowy arzuwlar bilen ýaşlaryň bagt agşamyny dowam edeliň. Hemme ýürege ýakyn mähriban ynsanlar, üýşüp toý gutlaýas. Baş üstüne. Begmyrat ýüwürjim Ogulnur gelnimiz Taňryberdi gelniň bilen bagtly bol bagtly ýaşa goşulanyň bilen goşa garry daýym. Doganjygym Taňryberdi Sähra bilen bagtly bol bagtly ýaşa sowgadym bar. Bu gün dädemjanyň öýünde uly toý, uly dabara. Doganym Begmyrat bilen Ogulnuryň perzendi Taňryberdi doganjygymyň bu gün toýuny toýlap otyrys. Taňryberdi gelniň bilen bagtly bol, uzak ýaşa. Janyňyz sag bolsun. Bir bir ömür siziň durmuşyňyza hiç wagt düşmesin düwün. Mydama agzybir ýaşaň. Uzak ýaşaň janyňyz sag bolsun. Bir Taňryberdi sen baba bol. Gelnimiz siz mama bolup giden bir oba boluň. Perzentleriňiz köp bolsun. Allajan mydama şul öýe toý dik geleli. Taňryberdi gelniň bilen bagtly bol kakama agama gelejeme hyzmaty buýursyn. Taňryberdi Sähra bilen bagtly bol Geleje aga kakama hyzmatyňyz buýursyn. Sag boluň Geleje aga perzentleň bagtly bolsun hyzmaty buýurgaý güler ýüz solmagaý janlary sag bolgaý birinji gelnimiz ýalak bolup Zyba gelnimiz ýaly bolup gülüp ejeke geldiňmi diýip garşy alyp durgaý. Sag. Taňryberdi, Zyba bolar, bagtly boluň, goşa garaň. Geleje aga, gelniňiziňem aýagy düşsün, hyzmata buýursyn. Ýurjym Taňryberdi, Sähra bilen bagtly bol. Taňryberdi, Sähra, bagtly boluň, babama, Beket Begmyrat daýyma, Ogulnur daýzama hyzmatyň buýursyn, bagtly boluň. Dädebaý agamyň şu gün döwletli ojagynda uly toý, uly dabara. Onuňam sebäpkäri doganym Begmyrat, gelnim Ogulnur perzentleriniň bagt toýuny toýlap otyr. Taňryberdi doganjygym bagtly bol, gülüp ýaşa, hemişe gülüp gez. Ýüzüňize nur çaýylsyn hemişe. Söýgi bilen bina edýän öýüňize Kalbyňyzda gaýgy-gussa ýat bolsun, Göwnüňiz meňzesin bahara, ýaza. Gülüp ýaşaň bu owadan dünýede. Ykbal sizi hergiz aýra salmasyn. Baky ýaşaň, päk söýginiň yhlasy Ýürekleri ýüreklere ýetirsin. Taňryberdi, sadyk bolgun gelniňe. Gelin senem seresap bol öýüňe. Şul öýden hemişe gülüp gezip, gülüp gidiň, bagtly boluň. Bagtly durmuş sürüň. Sag bol. Taňryberdi Sähra bagtly boluň bagtly ýaşaň daýymlaň öňünde aýagyň düşsün bagtly gelniň. Sähra daýza bagtyň maňlaýyň bolsun ýaman bolup kimiň gyzy diýdirme belentlikde ynsan bolup ýaşamak Daýym bilen daýzamyň arzuwlaryn köýdürme Aýlanýar-a aýlanýar, asmanda aý aýlanýar Begenewer babajan, bu gün agtyň öýlenýär. Garaly-a garaly, her ýapragy el ýaly, Daýymyň söýen gyzy, ýaňy açylan gül ýaly. Tarelkada şokolad iýip otyr daýza, Ak ýalyň içinde gülüp otyr daýza. Geýjek däl-ä geýjek däl, Tolky köýnek geýjek däl, Ýeriňizden turmasaňyz sowgadym berjek däl. Taňňy doganjygym bagtly boluň Sahra boluň goşa garraň. Baba, toýuňyz gutly bolsun, Beke daýy, Ogulnur daýza, hyzmata bersin gelniňiziň. Aýagy düşsün. Daýy daýzam bilen bir ömür bagtly ýaşa. Ogulnur Beke ogluňyzyň bagt toýy gutly bolsun Allajan gelin gelniňiziň aýagy düşümli bolsun hyzmaty buýursun iň bir bagtly döwletli yrsgally gelinleriň biri bolsun Allajan toýuňyz toýa ulaşsyn Allam hemmämize şuny ýaly toýlar nesip etsin. Durmuş tutýan ýaşlar bagtly boluň gelen gelniň aýagy düşsün Ogulnur gelniň hyzmaty buýursyn hemişe agzybir ýaşaň. Sag bol ýegen bagtly boluň. Owadan durmuşda owadan ýaşaň. Ýegenjigim bagtly bol. Taňňy gelniň bilen bagtly bol. Beke Ogulnur gelniňiziň hyzmaty buýursyn. Taňryberdi Sähra bagtly boluň. Bagtly boluň. Bagtly boluň bagtly durmuşda ýaşaň görjegiňiz gowulyk söýjegiňiz perzent bolsun. Daýy daýza bagtly boluň. Men gepledim. Ýegen bagtly bol bagtly ýaşa. Çykan bagtly bol görjeň gowy bolsun hemişe. Ýegen bagtly bol, bagtly ýaşa. Edil şu ýerde Beki agaň bajylarynam çagyrýas aýratyn uly hormat bilen. Beki agamyzyň bajylary geliň. Amangeldi halypaň ýolbaşçylygynda hemmäňizi dabara mikrofonyna çagyrýas. Beki agaň bajylary. Geliň geliň uly hormat bilen. Arazgeldi aganam çagyrýas. Hemme bajalar Beki agaň bajalary. Sag bol tost bereniň üçin sag bol şägirt menem öz gezegimde maşgalaň adyndan hem şu majaň ogly Taňryberdiň oglunyň toýuny gutlap otyryn gutlamak bilen birlikde berk jan saglyk işinde üstünlik durmuşynda bagt arzuw edýärin. Adamlar men size baky bergidar. Kalby päkler üçin ýaşamaly men. Siziň üçin aýdýan aýdymlaryndan çünki öwrenýän men ýaşamany. Eý toýlar ülkesi ene mekanym toýlarda mertebäň ýene beýgelsin meniň mekanym meniň altyn dükanym elmydam goýlaňda şeýle toýlar bolsun jeleller ýolunda Gafan batmasyn, körpeler aýagyna tiken batmasyn, öýüň görki ak bäbekli salançak, gelsin-gitsin ikibaka gatmasyn, durmuşa birigip, söýgi ýodasy juwanlara baky bagty getirsin, ene-ata at-abraý getirsin diýip, baja Begmyrat baja gelniň gelniniň aýagy düşsün. Hyzmaty birsin çobanyň taýagy gelniň aýagy diýä. Ogulnur gaýnekeçe elmydama toýlaryňa gatnaşaryn. Aşyklara döwür döwran inipdir. Toý şowhumy al asmana galypdyr. Bilýäňizmi gadyrdanlar, hemmäňiz üýşüp tansa çagyrýas. Döwranjan şägirt! Zakyçynyň aýdymlaryndan iň soňky aýdymlaryndan bajalar üçin, gelebilmän galanlar üçin, ýene gelebilmän ýolda galanlar üçin arzuw edip ýigitlerimiz gyzlarymyz oda tansa çagyryp saz bilen söhbede ýalan diýmäňler Adam ata Howa ene ineni bäri diýä. Taňryjan goşulaň bilen goşa galla. Elmydam toý dik gatnaşaly janyňyz sag bolsun görjegiňiz gowy bolsun ýok bajalaň adyndanam toýy gutlap alameli özüňe Zaki üçin aýdymlaryndan bäş sanagy bajalar üçin agaýyn dogan garyndaş ýedi ýaşan 70 ýaşan üçin özüňden bas gazyň gazyna ýigit gyzlar şägirt sag bol sylap berdiň kesbiňden kemal tap Taňry ýalkasyn toýlaryňa hyzmat eder. Spasiba bir el çarpalyň Amangeldi halypa. Arzuwlar hasyl bolsun indi sowgatlarymyzy gowşurýas hemme arzuw aýdan mähribanlar dogan garyndaşlar toý sowgatlary gowşurýas. Hemme ýakynlarynyň mähribanlarynyň adyndan ýaşlara niýetlenen sowgatlar gowşurylýar. Edil şu ýerde ýaş sowgatlaram bar, ýaşlar bäsleşýärler. Köp sag boluň, sowgat gowşurýanlar, toýlaryňyza garsyn diýýäs. Ýigitler, gyzlar sag boluň sizem. Indi goňşulary dabara mikrofonyna çagyrýas. Goňşular üýşüp toý gutlaýarlar. Ana ondan soň ýene-de toýuň hemme myhmanlary üçin joşguly aýdym-sazlar bilen dowam ederis. Ýaşaýarlarmy henizem? Aý maladse ýigitler spasiba. Gutly bolsun ýeňşiňiz. Goňşular geliň goňşular döwletli maşgalaň agzybir goňşulary. Arzuwlar bilen dowam edýäs. Başla. Sag bol. Hormatly goňşym Ogulnur Begmyrat şu günki tutup duran toýuňyz gutly bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun. Goý hemişe şu öýe toý diýip baraýly. Saçaklaryňyz toýa ýazylsyn. Gelen gelniň aýagy çyp goşa garrysyn. Goňşymyza hemişe mähirli gelne bolsun. Goňşularyň adyndan öz adymdan maşgalamyň adyndan bagt dileýän goňşy. Sag boluň Beki goňşy, Ogulnur goňşy. Bu gün perzentleňiziň bagtly durmuş toýuny menem öz gezegimden gutlaýan. Gulluk borjuny ýerine ýetirip beren oglum Seýdiň adyndanam gutlaýan. Bagtly ýaşaň. Indiki şu günler perzentleňizi gutlap baryp oturaýlyň. Sag boluň. Goňşular bagtly boluň. Gelen gelniň şuloýa aýagy düşsün. Zyba gözel ýalak. Bir gowy, başy aşak, dili ýumşak gellerden bolsun, atdaşa hyzmat buýrsyn. Taňryberdi, bagtly bol, gelniň aýagy düşsün, hyzmat buýrsyn, bagtly ýaşaň. Goňşulaň adyndan sowgadymyz bar. Goňşym Taňryberdi, sen bilen bagtly bol, Ogulnur goňşa hyzmatyňyz buýrsyn, bagtly bol. Taňryberdi bagtly bol. Gelinaýyň aýagy düşsün. Goňşular üçin bir gowy aýdym aýdyp goýberse. Taňňy aga Sähra gelje bagtly boluň. Minnetdarlyk bildirýäs agzybir maşgalaň agzybir goňşularynyň adyndan ýaşlara niýetlenen sowgatlar gowşurylýar soňam goňşular üýşüp surata düşmeli Hemme goňşularam ýaşlara golaýrak çagyrýas. Goňşular surata düşýäs. Hurşyt foto studiýa hyzmatyndan peýdalanyp, bagtly pursatlaryň Jeýhun Production ýadygärlik ýazgylarda galdyrmagyny dowam edýär. Indi goňşular sowgatlarymyzy gowşurýas. Üýşüp surata düşýäs, soňam ýaşlaram alyp, tas meýdançamyza gelmekligiňizi haýyşt edýäs. Toýumyzyň hemme myhmanlaryny, ýagny bu gün toý eýeleriniň, Hanazarowlaryň şatlygyny tans edip paýlaşmak isleýänleriň hemmesini ýene bir ýola tans meýdançamyza çagyrýarys. Meşhur Döwran Nuryýew dowam edýär. Hemmämiz tans edýäris. Hemme myhmanlar üçin, Amanberjanyň dostlary üçin hem dowam edýär. Bele şahda gyzyl alma pişken eken Üzüp alyp garasam kurt düşken eken Bele şahda gyzyl alma pişken eken Üzüp alyp garasam kurt düşken eken Men almany irgit varsam o da saldı Taşlap giter iken meni nege aldı Men almany irgit varsam o da saldı Taşlap giter iken meni nege aldı Kızıl alma kızıl alma pişken eken Bizi başka şunday sevda tüken eken Bele şahta kızıl alma pişken eken Üzüp alıp karasam kurt düşken eken Hadi ýeňiş oýna ýeňiş. Amanberjanyň dostlary üçin. Kızıl olma kızıl olma men ýeňildim Dünýäýdim diýgenlerin indi bildim Kızıl olma kızıl olma men ýeňildim Dünýäýdim diýgenlerin indi bildim Kızıl olma kızıl olma pişken eken Bizni boşka şunday sevda tüken eken Bele şahta kızıl alma pişken eken Bizni başka şunday sevda tüken eken. Kaşyň gara kara göz, men tamana kyýa bak. Kaşyň gara kara göz, men tamana kyýa bak. Gözüň süzüp naz bilen, gözüň süzüp naz bilen, Biz tamana kyýa bak, biz tamana kyýa bak. Hany klasdaşlar sana gelýär. Taňryjanyň klasdaşlary. Goňşular üçin. Harazimli ýollary açylypdy gülleri Harazimli ýollary açylypdy gülleri Oýnamak ýaraşady şu gyzlaryň boýlary Oýnamak ýaraşady şu gyzlaryň boýlary Kaşyň kara kara göz men tamana kyýa bak Kaşyň kara kara göz men tamana kyýa bak Gözüň süzüp naz bilen gözüň süzüp naz bilen Men tamana kyýa bak biz tamana kyýa bak. Alma pişkende gelin, tineşkende gelin. Alma pişkende gelin, tineşkende gelin. Inçe saçy çemelek, belleşkende gelin. Inçe saçy çemelek, belineşkende gelin. Elbetde şu ýerde Amangeldi halypa üçin Gunça jan aýdymy aýdýan. Janyň sag bolsun halypam seň üçin. Hany! Sulhum alyp göwnüm gitdi gyza, Söýýän diýip çökýärin dyza. Sulhum alyp göwnüm gitdi gyza, Söýýän diýip çökýärin dyza. Gunça, sen gözeliň ýary men, Şirin sözüň zary men. Gunça, sen gözeliň ýary men, Şirin sözüň zary men. Her günde görmesem ýok kararym, Gözlerim ýoluňda artýar zarym. Gyzlar içinde sen meniň ýarym, Aşyk bolýan gelaý gunça, gunça. Sen gözeliň ýary men, Şirin sözüň zary men. Gunça, sen gözeliň ýary men, Şirin sözüň zary men. Habar alsam gyz gaýdan ýerde, Ol gitdi galýan men derde. Göz dikip men gyz gaýdan ýerde, Kän garaşdym özi gelýä gunça, gunça. Sen gözeliň ýary men, Şirin sözüň zary men. Gunça, sen gözeliň ýary men, Şirin sözüň zary men. Şowhunly aýdym-sazlar bilen dowam edýäs berekella! Ella quiere más, yo le doy más. Muñequita linda, ven pa' acá. Si tú no vienes, yo voy pa' allá. Ella quiere que la haga sudar. Ella quiere, ah, voy a darle, ah, pa' que sienta, ah, y de nuevo, ah. Ýeşil! Vay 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 vay! Tansyň dälisi. Bala bä, bala bä, bala bä, bala bärik gel. Bala bä, bala bä, bala bä, bala bärik gel. Bala bä, bala bä, bala bä, bala bärik gel. Bala bä, bala bä, bala bä, bala bärik gel. Lorke, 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 hanym eý lorke. Lorke, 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 janym eý lorke. Lorke, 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 hanym eý lorke. Lorke, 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 janym eý lorke. Lorke, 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 hanym eý lorke. Lorke, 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 janym eý lorke. Lorke, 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 hanym eý lorke. Lorke, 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 janym eý lorke. Hey! Ýeşo! One, two, three! Eller ýokarda! Ak derýa dowam edýär. Toýlar gutly bolsun! Yeah! Taňryberdi bagtly bol, berekella! Yeah! Şehu Pro! Bas bas! Vay vay vay! Serdar Ortaç gibisin Aşkım sen ben değilsin Tatlısın anne Leyla gibisin Ama ben Mecnun değilim Onlar arkadan avlar var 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 Dedim ki her şey bende var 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 Onlar arkadan avlar var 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 Dedim ki her şey bende var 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 Onlar arkadan avlar var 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 Hani neredesin aşkım aşkım Haydi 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 kızlar elleri kaldırsın Haydi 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 herkes elleri kaldırsın Haydi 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 kızlar elleri kaldırsın Haydi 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 herkes elleri kaldırsın Onlar arkadan avlar var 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 Dedim ki her şey bende var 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 Onlar arkadan avlar var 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 Dedim ki her şey bende var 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 Onlar arkadan avlar var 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 Dedim ki her şey bende var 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 Agalar üçin dowam edýär, agalar üçin. Bala bärikde, şok diýlen dämisi Bala bärikde, tans dälisi Bala bärikde, şok diýlen dämisi Bala bärikde, tansyň dälisi Bala bär, bala bär, bala bär, bala bärikde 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 Birnäçe agalaň haýyşlary Azerbaýjan tans aýdym sazlary bilen dowam edýär. Agalar üçin. Haýyr müsaade edýär. Elinizde toý bolsun, halym mähriban bolsun, Keýp elesin gonaklar, ýansyn elwan çyraklar. Elinizde toý bolsun, halym mähriban bolsun, Keýp elesin gonaklar, ýansyn elwan çyraklar. Gyzyşdyra bu mejlisi, heýran eder herkesi, Şana ýüzse reýhana äleme ýaýylsyn sesi. Gyzyşdyra bu mejlisi, heýran eder herkesi, Halypaň adyndan tüýs ýürekden gutlaýar. We Gunçaň haýyşy boýunça şu aýdym ýaňlanýar. Her günde görmesem ýok kararym, Gözlerim ýoluňda artýar zarym. Gyzlaň içinde sen meniň ýarym, Aşyk bolýan gelaý Gunça, Gunça. Sen gözeliň ýary men, Şirin sözüň zary men. Gunça. Sen gözeliň ýary men, Şirin sözüň zary men. Toýlar gutly bolsun! Habar alsam gyz gaýdan ýerde, Ol gitdi galýan men derde. Göz dikip men gyz gaýdan ýerde, Kän garaşdym özi gelýä Gunça, Gunça. Sen gözeliň ýary men, Şirin sözüň zary men. Gunça. Sen gözeliň ýary men, Şirin sözüň zary men. Dogan garyndaşlar üçin. Üýşüp hepde aýdan, ýa bolmasa toýdan, Ýatda ýaşaga döwrümiz ululyk bir öýde. Bolmalyň uzakda, galmalyň duzakda, Dogan dogana gala, daşlaşmalyň mundan. Üýşüp hepde aýdan, ýa bolmasa toýdan, Ýatda ýaşaga döwrümiz ululyk bir öýde. Bolmalyň uzakda, galmalyň duzakda, Dogan dogana gala, daşlaşmalyň mundan. Doganlarym bar, meň doganlarym bar, Elmydam meniň ýanymda doganlarym bar. Toýumda hyzmatda, iň bagtly günde, Meni bagtly edýän doganlarym bar. Doganlarym bar, meň doganlarym bar, Elmydam meniň ýanymda doganlarym. Şekeri mane, donay dona canam kane Nabutu mane, kumara mane, bice biye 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 tukane Asalı tunestam, şekeri tunestam Nabutu tunestam, kumara tunestam Hey duktarak çeşmesi yok Ay berekella. İbi muram manam yaktaki yok Ohi dilan manam kolam falamuş Beni kalbime tu hasta komuş Özbekçe gapir menga Gap qaytarma gapimga Ibi ibi demay tojikcham O'rganigina o'zbekcham O'zbekcha gapir menga Gap qaytarma gapimga Ibi ibi demay tojikcham O'rganigina o'zbekcham Berekella, berekella. Sag, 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 sag. Berekella, sag boluň. Malatsy, spasiba. Köp köp sag boluň. Janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Her biriňiziň öý-ojagyňyzda aýdym-sazly günler, tans etmeli günler kän bolsun. Spasiba. Dabaramyzy dowam edýäs ýene-de ajaýyp arzuwlar bilen. Häzir ejekezi Gülşady arzuw aýtmak üçin dabara mikrofonyna çagyrýas. Gülşat ejekezi geliň. Hany geliň geliň ejekezi Gülşat. Dabara mikrofonyna çagyrýas. Taňryberdi Sähra bagtly boluň kakamlara aýagyň düşsün iň bagtly iň bagtly maşgalaň biri boluň. Köp sag boluň arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Dabaramyzyň sebäpkärlerini Taňryberdi bilen Sährany bu günki gaýtalanmajak bagtly günler bilen Russiýa Federasiýasynda ýokary okuwyny dowam edýän jigisi Gunça-da iň gowy arzuwlaryny ýollap, mübärekleýär, gutlaýar. Gunçaň adyndan hem edil şu pursatda toýumyzyň sebäpkärlerine niýetlenen toý sowgatlary gowşurylýar. Jigisi Gunçaň adyndan iň gowy dilegler bilen dabaramyzyň sebäpkärlerine ýadygärlik sowgatlar. Jigsi Gunçaň adyndan gowşurylýan toý sowgatlary. Köp sag boluň. Gunçaňam arzuwlary hasyl bolsun diýýäs. Gezen ýerlerine sag-aman gezip, sag-salamat ata Watanymyza, ýakynlaryna gowuşmaklygyny dileg edýäs. Indi toýumyzyň ýene-de bir ajaýyp, ýene-de bir süýji pursatlarynyň biri häzir Taňryberdi bilen Sähra ýörite bu gün özleriniň bagt toýlaryna Olýa toý hyzmatlary tarapyndan niýetlenen, taýýarlanan süýjülik tortuny kesýärler. Owadan ýaşlar ilk-ä birek-birege, soňam hemme ýakynlara, mähribanlara süýjülik tortundan dadyrýarlar. Klasdaşlar toý şampanyny açyp, toýumyzyň şatlygyna şatlyk goşýarys. Hemme klasdaşlaram sahna çagyrýarys. Taňňyjanyň klasdaşlary! Ýaşlar golaýrak gelýäs, toý şampanyny açýas, ýene bir ýola iň gowy arzuwlar bilen toý badalaryny göterýäs. Toýumyzyň sebäpkärleri bolsa süýjülik tortuny kesýärler, birek-birege dadyrýarlar, soňam Beki aga, Ogulnur gelneje, hemme dogan-garyndaşlar ýaşlaryň ellerinden süýjülik tortundan dadýas. Klasdaşlaram, bilelikde gudalaram dabara sebäpkärlerine golaýrak çagyrýas. Sähra gelnimiziň mähribanlary, gudalar siziňem hemmäňizden haýyş edýäs, Ýaşlara golaýrak gelseňiz, dabara sebäpkärleriniň hut öz ellerinden süýjülik tortundan datsaňyz. Hanbek aga, Ogulnur gelneje! Ýaşlara golaýrak gelmekligiňizi haýyşt edýäs, ilkinjileriň hatarynda süýjülik tortundan datmak üçin. Ine ýigitler-ä toý şampanyny açýarlar. Ýaşlaryň bagt toýunyň şanyna hemme dogan-garyndaşlary çagyrýas. Hemme ýürege ýakyn mähriban ynsanlar. Klasdaş deň-duşlar, bilelikde gudalar, sizem çagyrýas. Hany hemme ýürege ýakyn mähriban ynsanlar jem bolýas. Ýaşlar süýjülik tortuny kesýärler. Taňryberdi Sähra gül ömrüňizde süýji pursatlar kän bolsun. Hemişe öz ýakynlaryňyzy, mähribanlaryňyzy edil häzirkiňiz ýaly şowlulyklaryňyz bilen, bagtly pursatlaryňyz bilen begendirip, guwandyryp ýaşamaklygyňyzy dileg edýäs. Iň süýji güller siziňki bolsun. Birek-birege dadyrýas süýjülik tortundan. Hanbek aga, Ogulnur gelneje. Hemme ýakynlar, mähribanlar. Hemmäňizi çagyrýas. Hemme dogan-garyndaşlar. Ýürege ýakyn mähriban ynsanlar. Agalar, elbetde, daýylar. Hemme ýakynlar, mähribanlar. Hany Beki aga? Süýjülik tortundan datmaly. Hemme agalary çagyrýas. Ine edil şu pursatda ýene-de bir gowy dilegler bar ýaşlaryň adyna. Mähriban agasy toý gutlaýar. Taňňy, bagtly bol. Indi taryklar ýazyndan süýjülik tortundan dadalyň. Hanbek aga, Ogulnur gelneje, hemme ýürege ýakyn mähriban ynsanlar, hemme agalar geliň. Hemmäňizi çagyrýas, owadan ýaşlaryň ellerinden toý süýjüliginden datmak üçin. Owadan pursatlar, bagtly pursatlar, hemme ýürege ýakyn mähriban ynsanlar ýaşlaryň ellerinden, toý süýjüliginden dadýarlar. Hany gudalar sizem çagyrýas, gudalar. Döwletli maşgalaň hormatly täze garyndaşlary ýaşlaryň ellerinden süýjülik tortundan dadalyň. Klasdaşlar. Ine owadan pursatlar, süýji pursatlar. Hemme dogan-garyndaşlar, ýürege ýakyn mähriban ynsanlar. Klasdaşlaram süýjülik tortundan dadýas. Gudalaram ýaşlaryň ellerinden süýjülik tortundan dadýarlar. Sen geldiň, özgerdi dünýäm. Telbe boldum akyl-huşsuz. Özümiň çyn täleýime seniň gözleriňde duşdum. Asmana çekip keşbiňi tapdym seni ýüregimden. Durmuşyň düýpsüz deňzinde halas etjek küregim sen. Gelseň dünýä ýazdyr ynan, gitseň ýürek aglar sensiz. Dünýäni Saňa bermeşem, maňa seniň yşkyň besdir. Owadan ýaşlaryň şanyna ýene bir ýola ajaýyp söýgi aýdymy ýaňlanýar. Dabaramyzyň sebäpkärlerini bolsa söýgi tasynda, wals tasynda görmek isleýäs. Hany klasdaşlar, ýaşlar golaýrak gelip owadan ýaşlary gurşaýas, goldaýas. Siziň gurşawyňyzda owadan ýaşlarymyz söýgi tansy bilen dabaramyzy dowam edýärler. Döwran Nuryýewden ajaýyp aýdym ýörite Bagtyýar ýaşlar üçin ýaňlanýar. Taňryberdi söýgi tagtyna çagyrýas. Klasdaşlar ýaşlar golaýrak gelmekligiňizi haýyş edýäs. Döwran Nuryýew. Söýgi tagtyna çagyrýas ýaşlarymyz söýgi tansy bilen dowam edýärler. Klasdaşlar owadan ýaşlar golaýrak gelýäs. Jeýhun Production. Döwran Nuryýew. Girdik durmuşyň çetinden Indi men ýanyňda Hiç zatdan çekinme Goraryn daşyndanam içinden Sen meňki deňimden hiç kimi geçirmen Sen tagamy durmuşyň durmuşyň Üýtgeşik seniň gurluşyň gurluşyň Her günüm owadanlaşyp owadanlaşyp Barýas seň bilen men diňe seň bilen Tagamy durmuşyň durmuşyň Üýtgeşik seniň gurluşyň gurluşyň Her günüm owadanlaşyp owadanlaşyp Barýan seň bilen men diňe seň bilen. Mydama söýgiňe bagly bolaýaryn Ýadaman söýmäne bu gün saňa söz berýän Bu söýgi çep ýandan urýa Gözleriňde dogýa Her täze säheriň men Sen we men hemmeden üýtgeşik bu dünýede Ikimize söýgi ýeter Söýli bir-bire has beter Ýyllar daýansa wadaýyn Her ýylyň her paslynda Dem alýan seň bilen aslynda Sen tagamy durmuşyň durmuşyň Üýtgeşik seniň gurluşyň gurluşyň Her günüm owadanlaşyp owadanlaşyp Barýas seň bilen men diňe seň bilen Tagamy durmuşyň durmuşyň Üýtgeşik seniň gurluşyň gurluşyň Her günüm owadanlaşyp owadanlaşyp Barýas seň bilen men diňe seň bilen. Bagtly boluň owadan ýaşaň. Owadan söýüň. Bravo el çarpaly. Hemme myhmanlar üçin aýratyn hem klasdaşlar üçin dowam edýär. Joşguly tans aýdymlary. Döwran Nuryýew dowam edýär. Hemmämiz tans edýäris. Klasdaşlar siziň üçin. Ýigit gyzlar janyňyz sag bolsun. Agalar üçin, nikah üçin aýratynlykda. Hany tans etmeli. Toý bu gün, bolalyň şat bu gün. Nikah üçin dowam. Aýlyny ýat edeliň, boluň şadyýan. Tans ediň, galdyryp elleri, saýradyp dilleri aýdym aýdalyň. Üýşsün daşyňda her kim, bize diýseňler dünýäde bagtly ýaşlar. Öýlenýän, senem çykýan gyz, gireli ýar toý mekana. Toý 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 bu gün bizde toý bu gün bizde toý gutlap geliň toýumyza ýar. toýumyz Ýar toý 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 Bu gün bizde toý Elimizi berip ele gel bileje bagt guraly. Hany balasy Vay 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 Oýna! Öýlenýän senem çykýan gyz Gireli ýar toý mekana Toý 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 Bu gün bizde toý Bu gün bizde toý gutlap gelen toýumyz Waý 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 Toý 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 Bu gün bizde toý Elimizi berip ele gel bileje bagt guraly Toý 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 Bu gün bizde toý Bu gün bizde toý gutlap gelen toýumyz Ýar toý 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 Bu gün bizde toý Elimizi berip ele gel bileje bagt guraly Waý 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 Ýörite agalar üçin hany! One, two, three. Aý balasy, toý ber gutly bolsun. Ýüregim şöhle saçýar garaşýan men aýnaga Aý gün bolup ýyl geçdi garaşýan men aýnaga Ýüregim şöhle saçýar garaşýan men aýnaga Aý gün bolup ýyl geçdi garaşýan men aýnaga Künji deýin dişleri gyýmagalam gaşlary On sekizdir ýaşlary garaşýan men aýnaga Sekin basyp ýörüşiň, tawus kimin ýaraşyň, Ogryn-ogryn garaşyň, garaşýan men aýnaba. Tekel basyp ýörüşiň, tawus kimin ýaraşyň, Ogryn-ogryn garaşyň, garaşýan men aýnaba. Künji deýin dişleri, gyýmagalam gaşlary, On sekizdir ýaşlary, garaşýan men aýnaba. Lambada. Soy 2 3 oýna! Berekella, berekella! Aý malasýo! Her nefes anında men Can desem canında men Ne bolsa hem sevgilim Hemişe yanında men Lada lada ladan Lada da lambadan Biz uçraşkan yerleri hit edi hemeden Canan o canan Egninde mantana Aytıp berer idin serenada Lada lada ladan Lada da lambadan Biz uçraşkan yerleri hit edi hemeden Canan o canan Egninde mantana Koyup berer idin Lada da lambada One, two, three, go! Ayağımda takunya Takır tukur ediyor İstedim anasından Madır mudur ediyor Ayağımda takunya Takır tukur ediyor İstedim anasından Madır mudur ediyor Ayağımda takunya Takır tukur ediyor İstedim anasından Madır mudur ediyor Hadi hadi. Hadi kızlar. One, two, three. Yaşa. Saçların uzun uzun Bazen dalgalanıyor Duramıyor yerine İçi çalkalanıyor Hey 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 Ayağımda takunya Takır tukur ediyor İstedim anasından Madır mudur ediyor Ayağında takunya Takır tukur ediyor İstedim anasından Madır mudur ediyor Ayağında takunya Takır tukur ediyor İstedim anasından Madır mudur ediyor Hadi. Hadi hadi. Çeko Production. Ayağında takunya Takır tukur ediyor İstedim anasından Madır mudur ediyor Ayağında takunya Takır tukur ediyor İstedim anasından Madır mudur ediyor Ayağında takunya Takır tukur ediyor İstedim anasından Madır mudur ediyor Ayağında takunya Takır tukur ediyor İstedim anasından Madır mudur ediyor Spasibo. Berekella, молодцы. Köp köp sag boluň. Spasibo. Elbetde mähriban adamlar aýdym sazdan doýma ýok. Ynsan şatlygynyň, şowhunyň çeni, çägi ýok. Ýöne wagt hemme zada öz hökümini ýöredýär. Ine toýumyzyň hem ahyrky minutlary, ahyrky pursatlary golaýlap geldi. Toýa gatnaşan hemme myhmanlara toý eýeleriniň, Halnazarowlaryň adyndan hoşallyk bildirmek üçin Taňryberdi janyň agasy Halmyrat agany uly hormat bilen dabara mikrofonyna çagyrýarys. Halja gel, başla. Sag bol dostum. Hormatly myhmanlar toýa gelip hyzmat edenleriňiz üçin köp köp sag boluň. Toýumyz entek dowam edýär. Toýa gatnaşan ähli bagşylar, diktorlar, operatorlar hemmäňize minnetdarlyk bildirýäs. Sag boluň. Daýysy Arazurdy aganam çagyrýas dabara mikrofonyna. Arazurdy daýysy. Başla. Ýegen, batly bol. Goşulanyň bilen goşa garra. Ýaz Ýazyň ýagşy bolmasa, ýaz bolmaz. Gyşyň gary bolmasa, gyş bolmaz. Ýaryň ýigidiň ýaryndan ýary bolmasa, ol ýigidiň ýary bolmasa. Goşulanyň bilen goşa garra. Ömür baky baky ýaşa. Sallançaklaryň bady ýatmasyn. Oguldan, gyzdan taýly-taýly bolsun. Ömrüň uzak bolsun. Görjegiň gowy bolsun. Bagtly ýaşa. Sag bol. Goşa garra. Taňry berdim ýegenim goşa garra. Ömrüň uzak bolsun. Bolýa bolýa. Bagtly boluň. Bagtly boluň. Satlançaklaryň bady ömür ýatmasyn. Hawa. Mydam indiki ýyl nesip etse Begmyrat ýegen hawa agtyklaryň toýlarynda nesip etse bir ýaş toýlarynda ýaş toýlarynda nesip etse oturaly hawa. Tapka toýlarynda-da oturaly, hemmesinde-de oturaly. Nesip etsin bize-de hawa ine ýaşymyzam bir çene baryp bardy. Hawa, bolýa, bolýa. Sag boluň, sag boluň. Maňa tost bereniň üçin sag boluň. Ýegen, ömrüň uzak bolsun. Hawa. Agtyk görüň, uzak ýaşaň. Ömrüň uzak bolsun. Ejekemiňem alyna barsyn. Hawa. Sag boluň. Spasiba. Adamyň adama sylag hormaty ýyllardan ýyllara ýadygär bolsun. Sizi dileginde saklaýanlaryň siziň dilegiňizde ady bar bolsun. Milli küştdepdimiz ýaňlanýar. Hemmämiz küştdepýäs. Döwran Nuryýew, Jeýhun Production, Aýmyrat Haýtekow, Döwlet Aşyrow. Hurşyt foto studio, Olýa toý hyzmatlary, Ürgenç toý mekany. Döwran Smailow. Bu gün dabara hyzmatynda boldular.